Birinci soru. Kulağımız ne üçün çınlayar? Bir kulak kirinin çınlamağa sebep bolup biljegi ýaly güýçli ses, nätanış jesim, kulak perdesinin deşilmegi, orta kulağın iriňlemesi, orta kulakda suwuklugyň ýygnanmasy, içki kulak öýjüklerine zeper etmesi, orta kulakda bar olan süňkleriň we bogullaryň gatylaşmagy kulak çınlamasyna sebep bolup biler. İkinci soru. Biziň planetamyzdan başga planetalarda ýaşaýyş barmy? Men bu soruga şeýle jogap bereyim. Soňra da özüňiz netije çykar. Ak maýanyň ýolu galaktikasynda 50 milliard planeta var. Ýyldyz däl, planeta. Ýyldyzlaryň sany bolsa takminen 100 bilen 400 milliard aralygynda. Biz bolsa milliardlarça planetanyň içinde diňe bir ýerinde ýaşaýas. Elbetde bardyr. Emma biz olary gözümüz bilen görmenligimiz üçin inanmak gaty. Gelecekde o gelmişekler bilen salamlaşmak hemmemize nesip etsin. Üçüncü soru. Zamanda seyahat etmek mümkün mü? Columbia Üniversitesi'nin teoretik fiziki Brian Gray'nin fikriçe zamanda seyahat etmek mümkün. Ýöne, geleceğe gitmek isteseniz bu iki yol bilen edip bilersiniz. Birinci, atnasyçilik teorisi boýunça tezlige bagly wagt giňişlemesini ulanyp. İkinci, atnasyçilik teorisi boýunça agyrlyk güýjüniň giňişlemesini ulanmak. Dördüncü soru. Şekerin peýdalary we ziýanlary. Şeker elmidam öz ziýanlary bilen tanalýandyr, dogry mı? Şeýle de bolsa gereginden köp ýemeseňiz, şekerin hem peýdal taraplary bardyr elbet. Köp ýokumly minerallary öz içine alýan şekerleriň peýdalary şulardyr. Energiýa berýär, pes kan basyşyny düzeltýär, sağlyk üçin ören peýdaly tebigy iýmitler we minerallar var. Beýniniň işlemegine kömek edýär. Şeker depressiýany bejerýär. Geleňin bolsa şekerin ziýanlaryna göz aýlaly. Derinin şeýeligini we berkligini goraýan guruluşlara zeper etirip derini bürýär. Göllükleriň netijesinde şeker ýemen ýadygy ulaşdyrýanlygy düşünülýär. Şol bir wagt gözünde şekerin aşa köp sarp edilmegi ünsüň yetmezçiligine we öwrenmek kynçylyklarına sebäp bolýar. Şol bir wagtyň özünde şeker ýeýän adamlar şeker ýemeýän adamlara garanyňda has köp rak keseline duçar bolýar. Dişleriň çüremegine sebäp bolýar. Şekerin en köp bilinýän ziýanlarynyň biri semizlige ýol açýar. 5-nji soru. Gorky filmler görenimizde bedenimizde näme bolýar? Geçirilen göllükler gorkunç filmleri tomaşa etmeň beden saglygy üçin möhümdigini görkezdi. Mikroplara karşı görüşmekde esasanam täsirli gyzyl gan öýjükleriniň gorkunç filmleri tomaşa edilende has köp işleýändi kesitlenildi. Gorkunç filme tomaşa eden adamyň bedeniniň özüne gorunuş ýagdaýyna geçýändigini aýdylýar. Geçirilen göllük çağalara gorkunç filmleri tomaşa etmeň çynlykay problemalara sebäp bolup biljekdigini ýüze çykarýar. Gorkunç filmler boýunça hünärmenler şeýle diýär. Gorkunç filmleri tomaşa etmek ýaşyňyz we saglygyňyz meselesinde kynçylyk döretmese ziýanly däldir. 6-njy soru. Özüň bilen tanış et. Özüm bilen tanış etsem Adam Amannazar Hümmiýew. Mary welaýatynyň Ýoltyn etrafynda 1999-njy ýylda dowuldy. Günümizde bolsa Alanya Keykubat Üniversitesinde turizm bölümini okuyan. Boş wagtlarymda bolsa gezmegi, gözle işin etmegi has bolýar. 7-nji soru. Günde näçe saýpa kitap okuyan? Men dogry ýamaýsam bir kitaby dowluk hak göremok. Şol islen kitabyň mazmunlaryna bakýan, şol mazmunlarynda egerde meniň isleýän bölümim bar bolsa, şo bölüm okuyan. Her gün elektron kitaplarından ýa-da basylan kitaplardan 20-30 minütimi okumaga sarf etýän. 8-nji soru. Gorkyny nädip denk bolar? Günüň dowamynda dürli duýgu ýagdaýlaryna duçar bolýar. Bu duýgularyň käbiri bizi gowy gelse-de, olaryň käbiri hereketlerimizi çäklendirip, köp gowy tejribeleri ýygy düşürip biler. Gorky durmuşymyzda yaramaz täsir edýän we hereket aralygyny çäklendirýän duýgularyň biridir. Gorkular ýeňip geçmek üçin näme edip bilersiňiz? Gelin gysgaça 5 misal bilen düşündireýin. 1. Gorkynyň sebäbini pikir edin. 2. Gorkynyň durmuşymyzda adaty zatlygyny kabul edin. 3. Gorkularyňyz durmuşyňyzda näme täsir edýänligini eser edin. 4. Gorkularyňyza garşy durmagy we ýeňmegi gözüňe getirin. 5. Gorkularyňyz bilen ýuwaş-ýuwaşdan ýüzleşmäge başlan. 9-njy soru. Ene pişwaga bilen erkek pişwaganyň arasyndaky tapawuty nädip bilip bolar? Erkek pişwagalarda plastron bir näme içine, bir näme egridir. Ene pişwagalarda bolsa düzdür. Plastron olanda pişwagalaryň aşaky tarapydyr. 10-njy soru. İslendik dili öwrenmek üçin näçe wagt gerek bolýar? Dilleri öğrenme wagtynyň 275 saat 24 hepdeden 2200 saat 88 hepde aralygynda üýtgäp bilýändir.
11-nji soru. Telefonu zaryada goýanymda zaryatlaýym gatty gyzýar. Näme edip biler? Aslında zaryatniklerin kızmagy adaty birda. Sebäbi 220 voltluk elektrik togyny alyp 5-10 voltluk elektrik togyny goýberýär. Zaryatniklerin kızmanyň ýene bir sebäbi alan zaryatnikleriňiň original bolmadygydyr. 12-nji we iň soňky soru. Misir piramidalarynyň her bir daşy näçe ton? Meselen, Keops piramidasynda 3 milyon gaýanyň barlygy bilinýär we o gaýa daşlarynyň her biri 2,5 ton agyrlygyndadyr. Mähriman dostlar, beren soralarymyzy elimden geldiğince jogaplamaga çalışdym. Indiki videoda görüşýänçek, hoş, sag bolun.